Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2015-nji ýylyň 15-nji sentýabry hepdeniň şeýşembe güni habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men gözel alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Wengriýanyň polisiýasy Serbiýa bilen terhetde gorak haýatlaryndan bir kanun geçen 9 Siriýaly we 7 Awganistanly bosguny tutsak edenligini aýtdy. Magyarországon már pedig ilyen hotspot, ezt nevezik Európai Unió. Türkmen Hatları Döwlet Birleşiginiň öňkü ýolbaşçysy Geldik Ärizowyň Türkmenistandan Orsiýete barandygy habar berildi. Ençeme ýyl bäri Türkmenistandan daşary ýurda çykarylman saklanan belli türkmen atşynasy Geldik Ärizow Aşgabatdan Moskwa bardy. Birleşen Ştatlaryň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyndaky elçisi Daniel Bayer Türkmenistanyň adam hukuklaryna hormat goýmaga borçludygyny ýatladýar. Turkmenistan is a participating state in the OSCE, and all OSCE participating states have a series of commitments with respect to free and fair trials. Aşgabatyň ýaşaýjylary ýaşaýyş saýt tölegleriniň ençemesi gymmatlandygyny aýdýarlar. Şun biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölegine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyşyk bolanyz. Wengriýanyň polisiýasy Serbiýa bilen terhetde gorak haýatlaryndan bir kanun geçen 9 Siriýaly we 7 Awganistanly bosguny tutsak edenligini aýtdy. Munyň öňü terasynda Wengriýada ýakyn günde Ordan Aziýadan we Afrikadan gelýän migrantlar meselesine çemeleşmek boýunça kabul edilen kanun 15-nji sentýabrda güýje girdi. Kanunda göz öňünde tutulan çäreleriň biri Wengriýanyň täze döredilen terhet goraklaryny bozanlaryň jinaýat jogapkärçiligine çekilmegi, ýagny olaryň türme tutsaklygyna hökm edilmegi ýa-da deportasiýa edilmegi göz öňünde tutulýar. Ýurdun premier ministri Viktor Orban 14-nji sentýabrdan çykyşynda Wengriýada migrantlary hasaba alyş we yerleşdiriş nokatlarynyň bolmajagyny aýtdy. Magyarországon már pedig ilyen hotspot, ezt nevezik. Ýewropa Birleşiginiň Italiýa, Gretsiýa we Wengriýa barýan 100 000 migranty birleşigiň ýurtlaryna yerleşdirmek barada öňe süren plany başa barmady. Çekiýa Respublikasy, Slowakiýa we Wengriýa Ýewropa Birleşiginiň adatdan daşary maslahatynda plana garşy çykanlaryň arasynda boldular. Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin Moskwanyň Täjikistana durnuklulygy üçin etmäge ýardym berjekdigini aýtdy. Öňki Sowet Respublikasynda ýakynda 100 çykan we 20 adamyň ölümine getiren zorlugyň ýa-ni ýurtdan ýaradylygyň tutaşmagy bilen bagly howatyrlanmalar güýçlendi. Putin Täjikistanyň Orsiýetiň ýardymyna we goldawyna daýanyp biljekdigini bellädi. Putin bu arada 15-nji sentýabrda Täjikistanyň paýtagty Duşanbede kollektiv howpsuzlygy lalaşy uramasynyň sametinde eden çykyşynda aýtdy. Putiniň bu kommentariýalary Täjikistanyň goranmak ministriniň öňkörün batarına ýakyn ýaragly adamlaryň 4-nji sentýabrda hökümet güýçleri bilen çaknyşmagyna degişli waka bilen baglylykda edildi. Täjik resmiýetleri Abduhalim Nazarzodany we onuň tarapdarlaryny polisiýa bölümine hüjüm etmekde aýplaýarlar. Hüjümde 26 adam wepat bolupdy. Demirgazyk Koreýa atom bombasyny öndürmek boýunça ähli karhanalaryny gaýtadan işledip başlandygyny ýylan etdi. Demirgazyk Koreýa esasy ýadro toplumy bolan Nyon boýunda plutoniýa we ýokary derejede baýlaşdyrylan urany öndürmek boýunça karhanalaryň kämilleşdirilip üýtgüdülip hadaly işlep başlandygyny öz media serýeçleri arkaly 15-nji sentýabrda ma'lum etdi. Bu beýannama Pxenyanyň raketalary uçurmak barada atan haýwatynyň ýa-ni edilipdi. Demirgazyk Koreýa 14-nji sentýabrda uzagy ýetýän satelit raketalary uçurmak taýýardygyny ma'lum etdi. Pxenyan raketalary uçurmak arkaly indikaýda häkimet başyndaky Kommunist partiýasynyň ýyl dönümini belläp biljekdigini ma'lum etdi. Meşhur Moldowaly artist Mikhail Volantir 81 ýaşynda aradan çykdy. Moldowanyň media maglumatlaryna görä Sowet döwründe tutuş ýurtda tanalan artist Moldowanyň Baltiýa şäherinde keselhanada aradan çykypdyr. Volantir soňky ýyllaryň dowamında rak we gant kesellerinden ejir çekipdi. 2000-nji ýylda Moldowanyň häkimetleri ony 20-nji asyryň iň beýik moldowan artisti diýip ikrar edipdiler. Volantir teatrda 120 we kinoda 30 çemmesi rol oýnady. 1998-nji ýylda Sowet häkimetleri Mikhail Volantirä Cygan we Budulaýyň dolanmagy atly kino kartinalardan soň SSR-iň halk artisti diýen ady beripdi.
Ortiýetiň prezidenti Vladimir Putin Siriýanyň hökümeti bilen hyzmatdaşlyk bolmasa Islam döwleti toporuny ýeňip bolmajagyny aýtdy. Putin 15 sentýabrda Täjikistanyň paýtagtynda geçirilen Moskwanyň ýolbaşçylygyndaky regional howpsuzlyk guramatynyň sammitinden çykyşynda Ortiýetiň Siriýanyň prezidenti Bashar al-Asada harby ýardym berýänligini we muny dowam etdirjekdigini aýtdy. Putin Moskwanyň Bashar al-Asada berýän ýardamynyň bozgunlaryň akymyny güýçlendirenligi baradaky çaklamalary ret etdi we Ortiýet Asadyň rejimini goldamasa Ýewropa barýan bozgunlaryň sany hasam köp bolup bilerdi diýdi. Munyň öňü sirasynda Ortiýetiň Siriýadaky harbylarynyň sanyny artdyrýanlygy barada maglumatlar peýda bolupdy. 15 sentýabrda Kremliň medeniýet wekili Dmitri Peskov Moskwanyň we Washingtonyň arasynda Siriýadaky krizisyň çözgüdi boýunça gepleşikleriň zerurdygyny anyklady. Iran ýakyn gündordaky dartgynlygy we durnuksyzlygy çözme ugrunda Hytaýyň ýardamyny isleýär we sanksiýalar ýatyrylanda has köp Hytaýly şirketi bilen işleşmek isleýänligini ma'lum etdi. Iranyň daşary işler ministri Muhammad Javad Zarif bu barada 15 sentýabrda Pekinde eden çykyşynda aýtdy. Hormatly radio dinleýijiler, siz täzelikleri dinlediňiz. Gepliýär Azatlyk radiosy, hormatly radio dinleýijiler, habarlar gündeliginde başlaýarys. Vengriýanyň polisiýasy Serbiýa bilen serhetde gowy haýatlarynyň bir kanun geçen 9 Siriýaly we 7 Awganistanly bozguny tutsak edenligini aýtdy. Bu ýagdaý Wengriýada ýakyn gündordan Aziýadan we Afrikadan gelýän migrantlar meselesini çemeleşmek boýunça kabul edilen kanunyň güýje girmegine gabat geldi. Has çekmejek maglumatlary habarçymyz Aras Perwişden dinläli. Siriýadan, Awganistanyň we beýleki ýurtlardan gelýän bozgunlar sebäpli Wengriýa Serbiýa bilen aralykdaky serhetde migrantlaryň gelip ýurda girýän esasy geçirgesini ýapdy. Serhet 15 sentýabrda ýapyldy. Häkimetleriň aýtmagyna görä ondan bir gün öň 9380 adam Wengriýa gelipdir. Wenger polisiýasy täze girdilen düzgünleri bolup ýurda girmäge synanyşanlygy üçin eýýam 9 Siriýaly bilen 7 Awganistanlynyň tutulandygyny aýtdy. Girdilen çäreleriň biri boýunça Wengriýanyň täze ornadylan serhet goragyna zeper ýetirmek, türme tutsaklygy ýa deportasiýa bilen cezalandyrylýan jenaýet hesaplanýar. Bu hem Ýewropa bileşigine degişli ýurtlaryň arasyndaky erkin hereketi kepillendirýän Schengen şertnamasyna ters. Bu aralykda Türkiýanyň kenarýaka sakçylary 15 sentýabrda Türkiýeden Gresiýa geçmäge synanyşana adından 13 migrantyň şol sanyna 4 çaganyň deňizde gark bolup ölendigini habar berdiler. 14 sentýabrda Ýewropa bileşigi 120.000 teoregi bozguny hökmany kvota esasyna agda döwletlerde ýerleşdirmek baradaky plan hakda alalaşyp bilmedi. Ýewropa bileşiginiň eseri işler ministerleriniň duşugyna ýol başçylyk eden Luksemburgyň daşary işler ministeri Jan Asselborn geňeş üçin bugün bir karara gelerden entekir diýdi. Ol soňra hem gysgaly ýagdaýda bolsak-da prosedurany ýerine ýetirmeli sözüniň üstüne goşdy. Kvota meselesine esasan karşı çykýan döwletleriň arasynda Wengriýa, Slovakiýa we Çek Respublikasy bar. Ýewraziýanyň migrasiýa boýunça komissary Dimitris Avramopoulos'un bellemegine göre eseri işler ministerlerinin Brüsselde geçen gepleşigi gaty çekelişikli bolupdyr. Ol komissiýa herekete geçmäge kararly. Öňümüzdäki günlerde geňeşiň ýene bir gedek duşuşmagy zerur diýdi. Ýewropa bileşiginiň sırrymly düzgünleri boýunça hökmany kwotany agda döwletleriň bir agızdan oňlamagy gerekdel. Ony köplüğün oňlamagy ýeterlik. Ýöne bu blokyň agdy bir däýeldiginiň alamaty bolýar. Muny hem bileşik islenok. Germaniýanyň eseri işler ministeri Thomas de Maizière agdy birligiň mümkin bolmandygyna gaharyny bildirip, käbir ýurtlar bu uly kynçylyk babatda raýdaşlyk jogapkärçiligini duýmaýan emengdiýär. Bu ýagdaý üýtgemeli, beýle bolmasa biz Ýewropada uly problema bilen ýüzbeýiz bolars dedi. Ýewropa bileşiginiň eseri işler ministerleri odol geljek 2 ýyllykda Gresiýa we Italiýa geljek goşmaça 40.000 bozguny ýerleşdirmek babatda alalaşypdylar. Bu programma boýunça bozgunlary kabul eden ýurtlara bozgun başyna 6 euro berilýär.
Beýleki çäreler bolsa indi maliýeleşdirilmeli. Galy birsede Brüsselde geçen duşlukda gelinen alalaşyk boýunça Ýewrosoýuz hawpsuzlyk pasap edilýän ýurtlaryň sanyny düzmeli. Bu ýurtlaryň raýatlaryna başpena berilme ähtimallygy ýok diýerlik. Ministerler bu sanawa Balkan ýurtlaryny girizmek bilen alalaşdyrar, ýöne Türkiýanyň sanawa goşulmagy, Kürt azlygy baradaky zorluklaryň soňky wagtlarda köpelmek zerarly jedelli. Kvota pikirini Fransiya şeýle migrantlaryň esasan gelýän ýurdu bolan Germaniýa goldaýar. Iyul aýyndan bäri Wengriýa müňlerçe migrantyň Ýewropa birleşigine girýän girilgesine ýewrildi. Migrantlar Türkiýeden Gresiýa, ol ýerden hem Balkan ýoly diýilýänden Makedoniýa we Serbiýanyň üstü bilen Wengriýa gelýär. Bu ýoldan gelýän migrantlaryň aglaby köplügi Siriýadan, Irakdan we Awganystandan. Habarçymyz Aras Perbüşiň maglumatlaryny dinlediňiz. Habarlar gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Azatlyk radiosy Türkmenistanda işlejek fotojurnalist gözleýär. Biz bilen işleşmek isleseňiz Azatlyk radiosy bilen e-mail ýa telefon arkaly habarlaşyň. Elektron poçtamyzyň adresi hat e-mail belgisi azatradio.org. Moskwadaky telefon nomerimiz 7-926 236 0455. Azatlyk radiosunu indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepliyer Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanly Awrely atşynas Geldi Kärizow Orsiýada bardy. Türkmen Atları Döwlet Birleşiginiň öňkü ýol başçysy, öňkü prezident Sapar Murat Niýazow döwründe türmäge hökm edilip 5,5 ýyldan soň 2007-nji ýylda günä geçişde boşadylan Geldi Kärizowyň Türkmenistanyň daşyna çykmak boýunça ozalky ençeme synanşygy başa barmandy. Şol halkary guramalarynyň ençemesi Kärizowyň saglyk ýagdaýyna aladalanma bildirip, türkmen häkimetlerinden onuň daşary ýurtlara goý berilmegini hem sorapdy. Geldi Kärizowyň şu günkü ýagdaýy barada kardeşim Sehranyň maglumatlaryny dinläli. Ençeme ýyl bäri Türkmenistanyň daşary ýurda çykarylman saklanan belli türkmen atşynasy Geldi Kärizow Aşgabatdan Moskwa bardy. Bu barada bir näçe habar web-saytlarynyň we hukuk goraýjy toparlaryň ýaýradan maglumatlaryna habar berilýär. Düýbi Täze Zelandiýada ýerleşen Horstolk internet neşri Kärizowyň 14-nji sentýabrda Türkmenistandan goý berilen baradaky maglumaty onuň hut öz ogly Dawudyň tasdiklandygyny belläp, öz ýurdunda uzak ýyllar boýy tutsawlykda saklanan atşynas Geldi Kärizow häzirki wagtda ortaýa çykdy diýip ýazýar. Adam hukuklaryny gorap çykyş edýän memorial guramasy 64 ýaşyndaky Kärizowyň 12-nji sentýabrda Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk ministrligine çağırlandygyny we ol ýerde oňa öz aýalynyň ýanyna Moskwa gidip biljekdiginiň aýdylandygyny habar berýär. Ýatladyp geçsek, ahal-teka atlarynyň gorap saklanmagyna goşan Geldi Kärizow saglygyny seretdirmek üçin daşary ýurda çykjak bolanda onuň ençemegedek öň alınıpdy. Soňky ýedek mundan bir näçe hepde ozal Moskwa uçmakçy bolanda ol uçordan düşürilip alınıp galyny. Bu waka ençeme hukuk goraýjy toparlaryň we guramalaryň türkmen häkimetlerine Kärizowyň ýurtdan goý berilmegini çağırıp ýürite beýanat bilen çykyş etmegine sebäp boldy. Gal versede dünýäniň durly künjeklerinden atşynaslar, seyitler, çapyksuarlar we atçylyk senedi bilen gyzyklanýan ýazyjylar, jurnalistler, hudojnikler Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedowa hat ýazyp, Kärizowyň öz maşgalasy bilen medisina bejergisini alyp bilmek üçin oňa orsiýete gitmäge ruhsat bermäge çağırdylar. Kärizow Türkmen Atları Döwlet Birleşiginiň ozalky ýolbaşçysydyr. Ol 2000-nji ýylyň fevralynda işde goý beren kemçilikler diýen günäleme bilen wezipesinden boşadylypdy. Şol ýylyň dekabrynda da ol wezipe ygtyarlyklarynyň hyýanatçylykly peýdalanmak we bedewleriň kontrabandasynda aýplanyp tutsak edilipdi. Käbir hukuk goraýjy toparlar bu işin ýürite matlap bilen gurnalandygyny öňe sürüpdiler.
Käriydiw 2007-nji ýylyň oktýabrynda elan edilen günä geçişlikde azatlyga goý berilipdi. Memorial guramasynyň 15-nji sentýabrda ýaýradan beýanatynda Käriydiwiň Russiýanyň we Türkmenistanyň raýatlygyna eýe bolan 14 ýaşynaky gyýda Sofiýanyň we onuň aýalynyň dogany Yelena Serebryannyň ýurtdan çykmagyna ruhsat berilmänligi bellenilýär. Düýbi Moskwada ýerleşýän Bagdalyan guramanyň beýanatynda türkmen häkimetleriniň Käriydiwi ýurtdan goý bermek baradaky çäresiniň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň adam hukuklarynyň ýagdaýy boýunça Warşawada geçiriljek ýyllyk ýygynyň öň ýanynda amala aşyrylandygyna üns çekilýär. Kärdeşim Sehranyň maglumatlaryny dinlediňiz. Birleşen Ştatlaryň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyndaky ilçisi Daniel Bayer Türkmenistanda Azatlyk radiosynyň habarçylaryna batyş edilmegine aladalanma bildirdi we bu meseleni türkmen häkimetleri bilen gepleşiklerde gozgajakdygyny ma'lum etdi. Jenap Bayer'ın Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşliginde gozgan meseleler barada Kärdeşim Sehranyň berjek maglumatlaryny dinläli. 14-nji sentýabrda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň ilçisi Daniel Bayer Azatlyk radiosyna ýürüýte interwiu berdi. Amerikan resmisi Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyna agdaý ýurtlaryň borçlarynyň bardygyny belläp şeýle diýdi. Turkmenistan is a participating state in the OSCE and all OSCE participating Türkmenistan Ýewropada we howpsuzlyk hyzmatdaşlyk guramasyna agdaý ýurt. Agdaý ýurtlaryň ählisiniň erkin we adalatly suud etmek, açaçanyk tutuklary adalatly çemeleşmek meseleleri dogrusunda bir näçe borçlary bar. Şeýle-de bu döwletleriň medeniýet adatlygy, hususan da garaşsyz jurnalistlere edilen hüjümler bilen baglanyşykly borçlary bar. Bu borçlaryň bozulmagy haýsy döwletde ýüze çykandygyna garamazdan olardyň Birleşen Ştatlaryň hökümeti üçin däl, eýse YHH'ga agza beýleki ýurtlar üçin hem ýiti alada döredýän meseledir. concern not only to the US government but to many other participating states within the OSCE. Birleşen Ştatlaryň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň ilçisi Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň öňmüzdäki hepde Warşawada geçiriljek ýygnagynda Türkmenistandan gelen wekiller bilen hem duşuşyga garaşýandygyny aýtdy. I expect to have the opportunity there to engage with representatives of civil Men adam hukuklarynyň ýagdaýynyň berjä edilişi boýunça öňmüzdäki hepde Warşawada geçiriljek ýyllyk ýygnakda raýat jemgyýetiniň we jurnalistleriň wekilleri, şol sanda Türkmenistandan gelen wekilleri bilen isleşmäge mümkinçilig bolmagyna garaşýaryn. Gynansak-da Türkmenistan ensemi ýyl bäri bu ýygnagy boykot edip oňa gatnaşmazlygy saýlap gelýär. Emma Türkmenistanyň hökümeti öz wähidine bir zady edip, ýagny olar ýygnaga gatnaşyp, ýurt baradaky aladalary dinläp bilerdiler. to come to that meeting and engage and to listen to the concerns. Amerikan resmisi aýratyn alada döredýän meseleler barada ýürüýte mexanizmiň hem bardygyny aýdyp şeýle diýdi. There's a process in the OSCE called the Moscow mechanism where responding to YHH'nin düzümünde Moskva mekanizmi diýilip atlandyrylýan ýürüýte proses bar. Oňa görä belli bir alada döredýän mesele dogrusunda has köp maglumatlary toplamak, faktlary izarlamak prosesi başladylyp bilinýär. Türkmenistan wagtynda Moskva mekanizmi 2003-nji ýylda başladyldy. Onda sondan bir ýyl öň häkimeti agdyrmak finansygy diýilip atlandyrylan wakalardan soň juda täsin tutsak etmeler we tut işleri bolup geçipdi. suspicious trials and imprisonments in the wake of the alleged coup attempt the previous year. Käwagtlar diňe bir näçe ýyl bärdäl, eýse 10 ýyllyklar bäri dowam edýän meseleleri çözmek kyn bolýar. Hususan da bu meselelerin saklanyp galyp, hakykaty gözleýän maglumat ýygnamagy we olary özara paýlaşmagy finansiýan adamlaryň öňe çykýandygyny görmek aňsat däl. Biz türkmen häkimetleri bilen şol bir gepleşikleri gaýta geçirenimizde muny içgitgynç proses höküminde kabul etmän, eýse muny çözülmedik meseleleriň dowam edýändigini görkezýän isarat höküminde we bulary gozamagyň ähmiýetiniň has hem artýandygynyň alamaty höküminde kabul etmelidiriz. Emma bizim ugrumuzy kesitleýän etaatlarymyz bar. Olar bizim ählimizi Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna, Türkmenistana, aradaky beýleki döwletlere hem degislidir. Biz bu borçlarymyzy gaýta tekrarlap, şeýle-de bulary ugrumuzy kesitleýän esasy ýolumyz hökmünde peýdalanarys. And to use them as a lighthouse that should orient our common direction.
Birleşen Ştatlaryň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyndaky ilçesi Daniel Bayer'ın Azatlyk radio tiline söhbetdeşliginde gozgan meseleler barada maglumaty dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radio sesini habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanda ýaşaýyş jaý tölegleriniň gymmatlandygy aýdylýar. Hususan Aşgabatyň ýaşaýjylary muny diňe ýaňy ýakynda bilip galypdyrlar. Jaý tölegleriniň täze narhlarynyň ozalkysyndan ençemesi ýokarydygy aýdylýar. Azatlyk radiosy bu ýagdaý bilen gyzyklanyp Aşgabatyň ýaşaýjysy ýazyjy Aman Murat Bugaýewden has täqiq maglumat bermegi sorady. Aman Muradaga Aşgabatyň käbir ýaşaýjylary kommunal hojalyk hyzmatlarynyň şu ýylyň başyndan gymmatlandygyny bilip galypdyr. Bu hyzmatlar haçan gymmatlady we näçerek gymmatlady? Aşgabatda kommunal tölegler şu ýylyň başyndan 2015-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap gymmatlady. Ödem tas 10 esde ýakyn gymmatlady. Meselem 54 kvadrat metr jaýyň bir ýylda 15 manat tölenýän bolsa, häzir jaý төлegi hökmünde bir ýylda 145 manat tölemeli. Kommunal hyzmatlarynyň tölegi şu ýylyň başyndan gymmatlan bolsa, ýylyň başyndan bäri epesli wagt geçdi. Näme üçin edil häzir bilip galdyňyz we nädip bildiňiz şo kommunal hyzmatlaryň gymmatlandygyny? Kommunal hyzmatlaryň töleglerin gymmatlanlygy hakynda ýaşaýjylary ne öy problemler, yani doğum problemler tarafından ne şehir etraf hakimliği tarafından duyduruş verilmedi. Yoğun bulması etraf hakimliğinde de şehir hakimliğinde de ulu mümkünçülük var. Şehir gaziyeti var. Şehirin özünün tele kanalı var. Bunların üstünden duydurup biliyerler ya olması her etrafça hizmet ediyen öy doğum problemlerinin iş yerleri adatçı zayların kapısını bildirişler yer mescid yerler yönlen çünkü zaytılığının gımmatlarlığı hakkında hiç kim bilyarmadı. Bunun iyisi sıkıp laytıdı öy problemlerinden ıspraku uyanama anma varyanlar bilip kaldılar. Ene şeydi ağızlarından geçip adamlara yetti adamların belli bir böyle haberdar oldu. Aman Muradaga hojalyk hyzmatlary diýilende şonuň içine näme girýär? Hojalyk hyzmatlary diýilende bir ýaşaýyş kreatörüňen kitapçyda ýürüýte bölümler var. Bunda ýaşaýyşynyň özü üçin yani meydan üçün törenýän töre, ondan sonra kanalizasiýa üçün, ýyladys üçün, radio hem de tele anten üçün törenýän töreler var. Şolaryň bar berip jaýyn töregi ýa-ni jaýyn kreat bolýar. Şolar gözüňde tutulýar ýöne hyzmatlardan meselem umuman edilmeýän bar. Meselem antena jaýy götürüp berileni bardy ýöne onuň peýdalanmaksy sırmyrly. Ondan soň bir adamlaryň oturduğun çağınak antenaları koparılıp dönürlü, onu dereden telekomun yürüyce kabil televizyoniyeti çekilli, ile şunu tölüğü adımlar ayrıtın tölüğenir, bir yerine her hocalık kabil televizyoniyetin her ne hodüsün 60 manat tölüğenir. Aman Muradaga, hocalyk hyzmatlarynyň tölegi gymmatladylan bolsa, bu şeýle hyzmatlaryň hiline täsir getirdimi, hili gowulandymy soňky döwürde? Yok. Aýdar meselem men ýaşaýan jaýymda edilmeýän ýene de köýler ýaşaýan hojalyk ýaşaýan öz jaýymyzy biz bilen gowuşsaýlar-da ýa-da şeýle edilýän hyzmatyň bir topar asla ýok. Meselem şol 25-26 ýylyň dowamynda ýyladys sistemasynyň trubалary, radiatorlary hasardan çykdy. Bunu devlet tarafından hiç yardım yok. Doğum jaýlaryň ağlawasy köpü devlet ýeçiligine jaýtyrlarym öňküden gymmatlajak bolsa mustyna suwa gaza tölenjek bolsa elektrik energiýasyna berilýän ýeňillikler ýatyrylyp onu dol tölenjek bolsa onu ýurt ýaşaýjylarynyň belli bir böleginiň maşgala büdjetine biçide yaramaz täsir eder. Aşgabatly ýazyjy Aman Murat Bugaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Türkmenistanda ýaşaýyş jaý tölegleriniň gymmatlamagy bilen bir wagtda ýylyň başyndan bäri azy önemleriniň bahasy hem ýokurlandy. Bu ýagdaý hormatly radio dinleýijiler, siziň maşgala büdjetiňize nähili täsir ýetirdi? Biziň internet sahypalarymyzda ýerleşdirilen şu günkü bu sowalymyza ençeme tesbirler gelipdir. Olaryň käbirini okap göreliň. Murat Ýoldaşow Türkiýede işleýänlere täsir eden ok başgalaryna geçmiş bolsun, onsuzam Türkmenistan bize bil baglap hemmezadi gymmatladýar diýip ýazypdyr. Erkin Koçimow basyň hemmezadi gymmatladyň dollar uçdy diýär.
Saudat durmuş nähili hedil söz ýok bärde Türkiýede galmaly boljak diýip öz pikirini ortatypdyr. Cennet Aknur 6 ay öňünden aýlyklary galdyrjak diýip uldan söz berýär. Tä aýlyk eliňe gelýänçe nyrklar düýäniň gulagyna çenlemine. Hany alda iyi çağalaryny doýur. Azıklar atly garamaya kalkan piyada diýip öz tesvirinde ýazýar. Ýene bir tesvirde Zamira Hojakowa aýlyklary galdyrmagy teklip edýär. Erkin Areshew milleti aç öldürmeň uğruna düştüler diýen öz pikirini ortatýar. Enejan Esenkulow bolsa täzeden ýaşullara haýyş edip gazy togy suwy muht etdirmeli diýip hasap edýändigini ma'lum edýär. Bu Azatlyk radiosyna gelen şuňky tesvirleriň diňe käbiri hormatly radio dinleýijiler, sizi de öz pikirlerinizi ma'lum etmäge çağırýarys. Öz pikirlerinizi azathabar.com websaytymyzda, Facebook, Wkontakte sosial ulgamlarynda, Azatlyk radio satly sahypalarymyzda, Line sosial ulgamynda Azat habar talgymyzda tesvir görnüşinde ma'lum edip bilersiňiz. Şeýle-de pikirlerinizi hat e-mail belgisi azatradio.org elektron poçtamyza we Moskwadaky 7-926 236-04-55 telefon nomerimize SMS görnüşinde ýollap bilersiňiz. Azathabar.com websaytymyza Türkmenistandan dervezan.net ýa-da garagum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Owganistanyň Milli Parlamenti ýurdun demirgazyk böleklerinde howpsuzlyk ýagdaýynyň yaramazlaşýanlygyna uly aladalanma bildirip çykyş etdiler. Türkmen-Owgan serhedine ýakyn etraplarda ensemay bäri Talibanyň söwüşçilerini gysyp çykarmak boýunça söwüşler alınıp barylýar. Regiondaky soňky ýagdaýlar barada habarçymyz Şamerdan Guly Muradiýanyň berjek maglumatlaryny dinläli. Awganistanyň Milli Mejlisi demirgazyk Awganistanda howpsuzlyk şertleriniň gitdigiçe yaramazlaşýanlygyna hawatirlenme bildirdi. Merkezi Aziýaly jihatçylaryň demirgazyk Awganistanda yerleşendigini deputatlar aýdýar. Awgan parlamentiniň başlygy Abdurrahman Ibrahimyň aýdyşyna görä, ýurt boýunça ýagdaý barha dartgyllaşýar. Howpsuzlygy üpçün etmek Awgan hökümetine başartmaýar. Demirgazyk Awganistan daşary ýurtly jeňçileriň merkezine öwrüldi. Eger ýagdaý şeýle dowam etse, demirgazyk Awganistanda howpsuzlyk şertleriniň mundanam yaramazlaşmagy ahmal. Çünki hökümet jeňçileriň öňüne almak üçin ýeterli çare görmeýär diýip Ibrahimi aýtdy. Awzai badiki barayi imruz dar Afganistan mawşuma niýeti alamy çalyşha dar peşruy mawşuma. Demirgazyk Awganistanyň Faryab we Serpil welaýatynda arada vice-prezident general dostumyň ýolbaşçylygynda jeňçilere garşy harby operasiýa geçirildi. Ýöne general dostum ýygyna dolanan badyna Talibanyň ýygyna gaýdyp alynan ýerleri jeňçiler ýene iýeläpdir. Awganistanyň Milli Mejlisiniň Faryab welaýatynyň agdasy deputat Naqibullah Paýyň aýdyşyça, Faryab welaýatynda 8000 golay Merkez Aziýaly jeňçi öz maşgala agdasy bilen gelip ýerleşipdir. Çet ýurtly militanlar yerli ýaşaýjylary Islam döwleti adly topar bilen hyzmatdaşlyk etmäge çagyrýar. Faryab welaýatynda ýaşlar daýyşa goşulýar. Käbir yerli ýaraglylarym Islam döwleti adly topara tabyn bolýar diýip deputat aýtdy. Xona we koşona we qarargohyşan Faryab az. Baxşy az mardum mantyqa we mahallra ba sufufe daýyş kaşandan. Faryab welaýatynyň territoriýasynyň belli bir bölegi Türkmenistan bilen serhetleşýär. Türkmen-Awgan serhediniň goranyň Awganistan tarapdan goralmaýanlygyny yerli resmiler aýdýar. Türkmen-Awgan serhediniň golaýynda Islam döwleti adly toparyň militanlarynyň merkez tutanlygyny deputat Naqibullah Paýyk aýtdy. Faryab welaýaty Awganistan boýunça iň howply ýer bolup durýar. Islam döwleti adly toparyň militanlaryny we talep söwüşçilerini Faryab welaýatynyň ýok etmek bir hyýaldyr. Daşary ýurtly jeňçiler welaýatda uruş hereketlerine ýolbaşçylyk edýär. Faryab welaýatynda jeňçiler gün saýyn güýçlenýär. Olaryň esasy maksady Awganistanyň demirgazyk goňşulardyr. Türkmenistan öz serhedini gorak üçin alada etmelidir diýip Paýyk aýdýar. رهبری جنگ فاریاب را به عهده دارد. جلوی داعش و طالب را میگیریم. این خیال ترکمنستان بیشتر هم Awgan parlamentiniň Faryab welaýatynyň böýleki bir agdasy deputat Muhammed Haşim Ortagyň aýdyşyna garanda Türkmenistan öz serhedini berkidipdir. Awganistan tarapdan emma serhet goragy boýunça gowşaklyk bar. Daşary ýurtly jeňçileriň gödeňde tutýan mendili merkezi Aziýa ýurtleridir. Olar Orta Aziýa ýurtlaryna geçmegiň ýoluny gözleýär diýip deputat aýtdy. Türkmenistan tamamı köp jüda mahkem bolgan çegerelerde koruydular ýaşy uny
o'zlarini hadafi uchun bu Osiyo menga hatman bularning barnomalari bor. To'ralar to'lmasa holiga yaqinan boqib. Şaymerdan Ulmuradi, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň internet sahypasynda şuun Türkmenistanda ilat ýazywyna degişli ýörite video şekilli informatsion maglumat hem ýerleşdirildi. Onu görmek üçin azathabar.com websaytymyza we Facebook, Wkontakte, sosial ugamlaryndaky Azatlyk radio satly sahypalarymyza täýat edin. Şunuň bilen ýarym saatlyk habarlar gündeligimizi geçirip gutarýary saatlara ketmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.